Öňde bir alymyň biri bir ami garaçy bilen bir ulakan kitaphana giripdir. Bu kitaphananyň aňyrsy bärsi ýok. Tamam muhtelif baplarda, muhtelif fellerde, muhtelif metalyplaryň hakynda muhtelif kitaplar ýazgyly. Gafasy, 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 ohm ýaňky garaçy adam bu kitaplary görüp, tazyp bu kitapla şu şuny näme diýjek bolýar, näme öwrenmeli bulardan? Ha, bu nämäň nyşany? Bu eneme kitap ýazypdyr. Näme maksat bilen ýazypdyr bular? Onda diýdi diýä, şu fakat etaat öwretmeden çyry. Ki insan etaat etsin. Insan Allah Taalanyň aýdandan çykmasyn. Insan öz pygamberiniň aýdandan çykmasyn. O da Allah tebarek we taala Rabbim näme diýýär? A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhellezine amenu kunu kawwamina bil qisti şuhada lillah welew ala enfusikum awil walideyn awil akrabin. In yekun fakiran ew in yekun fakiran in yekun ganiyan ew fakiran fallahu awla bihima. Şu ýaňky mezmunyň hakynda Hudaý Taala aýtdy. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren erkekler zenanalar kunu kawwamina bil qist aýaga galyň dik duruň daýaw duruň etmeli diýip duruň nämäni edalaty Her bir ýagdaýda edalaty men ýerine ýetirjek, adyl boljak, dogry boljak men diýip, kunu kawwamine bil qist. Habardar boluň, edalata, adyl bolmaklyga, dogra dogry diýip, dogryny ýörtmeklige habardar boluň. Şuhada lillah, şaýatçylyk berýän halyňda Allah Taalaga. Şaýatçylyk bermeli ýerler bolýar. Bir haky görüpdirsiň, nahaky görüpdirsiň, ýykylany görüpdirsiň, urşany görüpdirsiň, hawa bir hakyň nahak bolanyny görüpdirsiň. Bir kemkaryny görüpdirsiň, şu tada şaýatçylyk berme bolýar. Kimiň aleýhine? Walaw ala anfusikum. Egerçe şu şaýatçylyk bermeklik, hawa diýmeklik, ýok diýmeklik öz zereriňe-de bolsa diýär. Awil walideýn, ýa eneň-ataň zererine bolsa diýär. Awil akrabin ýa öz dogan gardaşyň-da zererine-de bolsa, Rabbym Allah tebarek we taala näme diýýär? Kunu kawwamina bil qist. Adyl bolmaklyga, edalaty raftar etmeklige, dogry düzmeklige, dogra görä bolmaklyga, dogry ýöremekligine aýaga duruň diýýär. Dikje duruň diýipdir Hudaý tebarek we taala. Iýekun ganiýan ew fakiran tarap garyp boldy, baý boldy, fallahu awla bihima. Allah hakdarrak, sezawarrak şolardan diýýär. Çünki Hudaý tebarek we taala biziň Halygymyz. Hemme zatdan şo göňde eneden, atadan, dogan gardaşdan, hatda öz wujudyňdan Allah Taalany göň tutmaklyk gerek musulman dogan. Ýöne bu türkmen iliň bir bir ýagdaýy bar türkmen iliň. Türkmen dürtmeseň düýmer diýen. Türkmene şu bir dost dogry aýtmasaň bar, türkmen düşünene. Bela nisbet. Umuman biz türkmen ili şeýrek. Türkmen dürtmeseň düýmer. Käse adamlar bolýar, käse gowumlar zirek da. Eşara edeňde aňyrsyna çelim alýar. E, türkmen millet awal goýun çarpyp, goýun bakyp beren millet biziň ötenlerimiz, geçenlerimiz. Zirekimiz jaýynda bolsa-da, bir zady göz-gönje aýtmasaň alanak. Ýaňky men başladym açyklaýyn. Allah tebarek we taala musulman dogan şady bize adyl bolmaklygy buýrupdyr. Walaw ala anfusikum. Eger sen ki öz zereriňe de bolsa diýip. Öz zereriňe-de bolsa Hudaý tebarek we taala sen adyl bolmaly diýipdir. Ne yaparym haman? Zenanaň bilen gürrüň düşýär araňa. Her kimde bolýan zat. Zenanaň birden ne alyp gaçamasy bolýar. Erkek adam narahat etýär. Erkek adamyň alyp gaçamasy bolýar. Zenana narahat etýär. O şoňa meňzeş bir sagat ýarym sagat sonra bunu ol aýtýar, bul aýtýar, ol aýtýar, ahyr belli bolýar, şoň biri ýalňyşypdyr, erkek ýalňyşypdyr. Erkek ýalňyşypdyr. Ýa belli bolýar, zenana ýalňyşypdyr. Ştada Allah tebarek we taala näme diýýär? Şuhada lillah. Şaýatçylyk berýän halyňyzda walaw ala enfusikum. Öz zereriňe, seň aýtýanyň dogry. Özüň özüňe şaýat bolupdyň, öz aleýhiňe özüň şaýat bolupdyň, seň aýtýanyň dogry. We biz erkekligimiz bilen erkeklik näme erkek bolmaly? Haka kabul etmeklik erkek bolmaly da sen. Erkeklik oňa däl ki, ola eşekde de bar. Erkeklik haka hak diýmeli. Nahaka nahak diýmeli. Erkeklik diýen şoňa barýar. Eger erkeklik başga bir zatda bolsa bar, onda heýwanlaryň erkekligi erkek adamdan ulagyn beter, beter ulakan bolýar onda. Erkeklik diýenleri haka hak diýmeli, walaw ala anfusikum. Öz zereriňe-de bolsa diýýär. Haka hak diýipdir. Ogluň bilen gürrüň bolýar. Gyzyň bilen gürrüň bolýar. Dostuň bilen gürrüň bolýar. Hemsaýa bilen gürrüň bolýan zatlar şo muhim bolup duran zatlar şular. Muallimiň bilen gürrüň bolýar, dogan gardaşyň bilen gürrüň bolýar, bäzden ussadyň bilen gürrüň bolaýar, bäzden hiç şägirdiň bilen gürrüň bolaýar. Allah tebarek we taala näme diýýär? Kunu qawwamina bil qist. Adalata aýaga galyň diýýär. Adyl boluň. Dogry kesmeklige dik dik dur diýýär. Galaňda maksadyň haky dikeltmeklik bolsun. Şuhada lillah walau ala anfusikum. Eger çenlike öz ýeriňe de bolsa diýýär. Ýani özüňe leýhiňe özüň şaýatçylyk bermedi. O gurur bar goýaýamy näme? Burunjygyna ýellegen ýalak bolup şeýdip ýörüýär, sen gapdalyndan ýörýänini bilýäňmi? Ýeňsene kakmak gerek, o da ki ba gurup bolana. Ursaň her sapyňa näçe şu wagt? 1 million ýarym, 2 million näme bermem näme? O gadim zaman bolsa onda onun hakyň başga formda alsaň boljak. Alyp bolana hakyň indi. Sen ma gorkut, gorkut etdirlen gurup bolana indi. Ýogsa marahym Çalmaly ýer-de gelýär-de, bir çalmaly ýerler bolýar bir. Bir taýak götermeli ýerler bolýar şu käwagtlarda. Ha, hemişe bar ahim tüýjülik bilen bolanakda. Oglan şoň hakynda şeýle. Ozan şoň hakynda sen indi ne kadar gururyň bar? Sen gururyň Hazreti Halidden ne gonda däldir. Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu anhu Peygamberimiz ona Seyfullah lakap dakypdyr. O da şo näme etýär? Gururyny döwýär. Men gyssany aýdyp berýän, gururyny döwýär. Hazreti Halid radıyallahu anhu bir mujahid ki, bir sahabi ki, bir Allah'ın makbul bendesi ki hiç wagtda meýdany jeňde şikes iýmepdir. Peygamberin öňüne de gelip peygamberi talaň-talaň alyp giden adam jeňge Uhudda. Ne zamany musulmançylykda, ne kafirçilikde hiç bir jeňde şikes iýmedik adam. Emma ola şa hak bilen nahaka duranda, öwünden gelende haka boýny eňige şolaň. Hazreti Ammar razyýallahu anhu Pygamber Hudaý aleyhisselamyň ýanynda bir gün otyrka bolýar da musulmançylykda bir dünde gürrüň döräpdir aralarynda. Oham Hazreti Ammar razyýallahu anhu Hazreti Halide gaharlanypdy barahym sewipdir. Bir bolarman ýaman-ýaman gaharlanypdyr. Hazreti Halid ýa Resulallah seň ýanyňda bolýar daşy diýipdir. Şu gulamy görýäň diýipdir. Gulam diýen ol biriniň gulammyşdyk, ony azat bolup dursa, şu gulam haýp ki seň ýanyňda ýa Resulallah, ýogsam men şuny şikes etmesin diýipdi. Pygamber sallam aýtdy diýýär, Men sebbe Ammaran fe innehu men sebbe Ammaran yesubbuhullah. Her kim Ammara sögse, Allah şony söýmeýär. We men ýankusa Ammaran, her kim Ammaryň şahsyýetini biraz ilerläp, yzarlap goýsa, Allah Taala şony kemeltjek. We her kim Ammara şeýle bolsa, şeýle boljak. Hazreti Halid gulak asyp otyr. Ammara sen degme diýdi pygamber. Hak çydarda Ammar bilenmişdi. Onda Hazreti Ammar alakyny götürip gitdi. Habar kimden almaly? Ýörtüp ýetdi diýen kydyndan. Allah narda bolupdy. Resulullah narda hak oňa beripdi. Allah Taala narda Hazreti Halid şol edermenligi bilen, şol gaýraty bilen ýörtüp baryp gujaklap, haýyş, temenna bagyşla. We bagyşlajak, bagyşla, bagyşla, bagyşladym diýdi. Ýa evet, ne kadar şola Kur'ana amal etdirler. Allah Taala şordan razy bolmaly ýalak däl ýani. Ondan şo taýdan musulman dogan biziň hakyň mukabalynda, diniň mukabalynda bir wagy bir wagy diýen üçin dogrusy däl, şu dogryň mukabalynda biziň boýnumyz gyldan inçe bolmaly. Başyň etek eňili bolmaly. Welew ki bize bar ahim her bir suratynda da zerer degese musulman dogan.